Salam, hormatly vatandaşlar. Şu 25 aprel 2024 ýyl. Hormatly vatandaşlar, ine meniň Parijdaky voyažym tutulýar. Men şonuň üçin size bolup geçen wakalar boýunça şol Türkmenistan hökümetiniň UNESCO bilen gurulan ýa-ni konserdi we Türkmenistan hökümetiniň Ýewropadaky biznesmenleriň ýa-ni hökümetleriň agzalary bilen şu Türkmenistana investisiýa geçirmek üçin ýagny neft gaz gudaklaryny bundan beter investisiýa para goýup ýa-ni Türkmenistanyň baýlyklaryny daşyryda çykaryp öz gurmanlygyny tezar öz köşklerini gurmana, öz arkadaş şäherlerini gurmak üçin ýa-ni eden hereketleri barda şuň gurulacak. Ine şuň netijeleri şuň men gutardym işlerimi Parijda ine daňda men başga ýere gitmeli. Ine şul Amerika gaty wajyp türkmen halky üçin sebebi şu geçilen çäre egerde biz hiç reaksiýa bermesek onda türkmen hökümeti Ýewropa döwletleriniň agzalaryny biznesmenlerini allap bütün dünýäni allap ine Parijde biz investisiýonly ýagny konferensiýa açdyk neft gaz boýunça we şo ýerde bir topar biznesmenler bilen gürleşip şertnaما bagyşyp pul çekilýärler. Ine men size göni öňünden aýdaýyn, ol mümkinler gurman bolýan ýagyşdan dolar ýagdyranyp dolardan ýagyş ýagdyranyp aýdany ol yalan. Şoň üçin men döwlet hökümetinde işleyen adamlar ýölenýän, döwlet işgärlerini ýölenýän Türkmenistanda krizis pul gelmeýär Ýewropadan. Sebebi men gürleş gördüm oňdaşyndan bizde başga informasiýa bar. Ýewropalılar diktator döwletlerine pul goýmaýar. Egerde Türkmenistan diktator döwletini çalışsa ine Fransaň özi 60-70 milyar dolar euro goýjak bolýar Türkmenistana östürmek üçin gürleşikler ba öňünden. Ine şoň üçin men size şunu aýdýan. Gelin biziň çäremizde aýdyp gelelim. Ine şuň biz gelenimizde bizi jurnalistler kabul etdi. Jurnalistler bilen biz ýa-ni şol birinçi TEIF diýen 2024 diýen bir konferensiýa gitdik, forum, şu Hayat gazetiniňdaky. Biz şoňa bardyk. Ine men size şu Türkmen kabinet ministriniň saýtyny okuýdum. Ýürütürüşden saýt, şu kabinet ministri kontrol edýär. Ine şu ýerde şu saýtyň üstünden TEIF her bir okuýdum şonu. Ünsürüm hormatly vatandaşlar, ine şu ýürütürüşden saýt Türkmenistanyň hökümetiniň ýagny neft gaz boýunça geçirilen forumy Parijde ýetirem dowam edýär. Ine şu speakerler diýen çykyş edýänler. Ünsürüm ine Aşur Begliýew, Batyr Ramanov, Maksat Babaýew, Gonç Agajanow, Anel Saparow, Murat Açaýew, Gurbangerli Garliýew, Reýinberdi Jepbarow we beýlekiler. Ne şuň bir näçe men şuň gördüm. Bir näçesinden gürleşdim. Bir näçe talygat gürleşdi, ýa-ni gep alışdyk. Biz beýerde bir radikal gurmada, bir siýasat tarapdan registrasiýa edilen, resmi taýdan registrasiýa edilen gurum. Şoň üçin biz baryp problem söhbetleşip geçirjek boldyk. Birinji söhbetleşip, birinji soragymyz näýe sagman geldiňiz, Parijde hoş geldiňiz. Ikinji ýagny şul investisiýalar alyp bilmeýän, üçüncü şul investisiýa alanyna ýene de diktator rejimi diýär, ýa-ni arkadaş şäherge diýär, halka hiç adam ýok sebebi. Halk ine 33 ýyldan beri şul buralyk 100 dolar, 150 dolar ortalyk. Bize daşynyň gelýän neft gaz ýa-ni pul gelýän pullar, biziň tebii baýlyklaryny satylýan, şondan gelýän valutalar Türkmenistan halkyna hiç ýa-ni dahly ýok. Gün diktatorlar öz garaşyna görä ulanýar we pullar dagdylýar. Ine şu arada görünecek boldyk. Ine şu ministrlar arasynda bir ministr men soňra size jurnalistler öz reportajyny çykardy. Sebäbi biziň jurnalistler boldy. Hemme biziň diýen zatlarymyzy şular ýa-ni registrasiýa edip ýürütip reportaj ederler Türkmenistan boýunça. Ine şu ýerde bir ministr sora goýsak görüli eline bir boş sumka bar, ýa-ni maglynyň ahranikler bilen ýa-ni eginleşler bir daýy urunlar. Şolar bilen geldi gazetiniňe biziň hayata bardyk. Ýoş-ýoşdan sorap ýa-da başladyk türkmen bolsak
Bunun birine salam berýär. Bizim salam berdik. Sonra bir başladık bolyn, ýalňy bir gaçýa ýygyň arkasy gorizontal boldy. Şol ýer tydykdan gaçyp başlady. Men ýygyň ýetme bilmedim. Bir jere bysmylla diýip bir gaçýa bolyn. Ine şu ýaly ýanky liftin daşynda aýdan paýdan gillenmesi oýnadylar şular. Gaçyp telewiziony görse bir gaçýaga käwagt özüň çöp krediýän. Bu bir maskaraçylyk. Ýöne özüň tonýanda şu zatlary göreňde sen bilen şu zatlar bolup geçende ýa kameraçylarym, jurnalistlerim alýar. Näme boldy diýip, näme çyp gaçýarlar diýip. Menen diýdim ýeke-tek bir jogaba şular gorkýar. Şonuň gaçýar. Ine hormatly watandaşlar, şonuň arasynda gowja adamlar ama men gürleşdim. Ýagny dogry şekilde salam berip jogap berdiler soraglary we öz pikirlerini aýtdylar, käbirleri gatowy. Ne şeýle bolmaz, sen diktator rejimiň ministri bol, ýöne ministri bol. Haçanla senin jurnalistler ýa-da watandaşlar gürleşdi, sen jogap bermesen, sen hakyny tutma adam. Şeýle bolmaly şeýle. Tüm dünýäde şeýle. Bu bolsa gaçyp ber. Bular mümkin kabinetine giroýlar Türkmenistanda. Hemen daşynda bolma giroýlar ýöne. Alat döwletlerde biz bunu tutup alýas. Bu giroýlar. Görüşmek ýaly. Yine hormatly watandaşlar, men häzir başga bir surat goýarym. Onu goýmakam size bir ýagny başga da düşünjek bolýan. Ine şu ýerde bir gürleşdik, söhbetleşdik etdik köpüsi bilen tügelime. Bir firmadaky bir işleýän türkmen oglum bar ekeni, hökümetde işleýän adamlar bar ekeni, gowy jogap berdiler we aljak soňalar aldyk. Onsoň security bolan bir daşna çykmaly boldyk. Daşna çykdyk we daşynda protest etdik. Elbetde o ýerde ýa gasinsan türkmen delegasiýasy bilen tek içinde kak. Bardy gaçýam diýsen. Gaçýarlar, aldygyna gaçýarlar. Ýani bular näme tanap bolýar? Eger ine şu suratda seyretsen bir mut. Ünsörün hormatly watandaşlar, ýani bu köy. Ünsörün şunun gaptalyna ýani ýüreginde znaçoklar bardy. Şu znaçokdan bular derrä identifikasiýa bolýar. Ine sen günü barıp şolary ýani soňra goýup bolýar. Alayda men şu adam boýunça görünjek bolýan ünsörün şunu Batyr Amanow diýen bir kezzap. Şu köp ýyllar rejime hyzmat edip edýän bunun ýani betbazçylyk hereketlerini biz aýratyn beýan ederiz. Şu adam Gurbanly Serdar Berdimuhamedowdan kimden edýän jenaýatlary. Şu adam olum tutsak edilmeli, türkmen hökümetiniň adamy. Sebäbi köp kezzapçylyk Gurbanly Serdar bilen şunu diýär. Hormatly watandaşlar, ine ünsörün ine meýdanynda çoklar bar. Şu znaçoklar boýunça bular tutup bolýar, burun ýani ulwedipede işlemleri belli. Inni biz dowam ederiz, gepleşelim bir minut. Ine şu ýaly biz gepleşikler geçirdik içinde, soň bular ýani hemme ýani akşam swet ýakarda tarkandyr pitirýär, şol ýaly pitirdiler. Onsoň ýani diňe daşöýdüň adamlar aldy, uradan sorduk, urum jogap berdi. Görüşdik, urum söhbetleşdik. Hemme videolar jurnalistler aldy. Men albilmedim te öz reportajlaryny diýär. Onsoň biz ýani çykmaly bolduk, security geldi, haýyş etdi, biz daşna çykdyk. O ýerde duranmazda biz ýani bolýan protest edeli, bütün dünýä görkezlip ýani şu ýerde gepleşip durýar. Entek ýani plakatlar goýmak, security geldi, gyýyryp, aý bol öňe kimdir öýlenip gyýyryp dedi. Özüm Fransada şeýle barda atlarda, mysal üçin Hayat gasinçy bolsa, şoň perimetri parking otorýar bolyn, ýani publik ýer başlaýar, ýani munisipal, ýani häkimliň ýeri başlaýar. Şo ýerde şol adamyň haky ýok, bir de ýa diýmeli, ýa gelip bizden sormana, şolum gelip bize ýani nime bize agresiýa etjek bollar, dedim. Düşünürdük, men şunu düşünürdüm, sen hakyň ýok şu ýere gelip bize nimetmen kimsen bir özüň bir identifikasiýa etdiýsen, men şu gasinçan security'ni ýol açdydy. Ay näme metadyna ýetapma dedim, biz geldik. Sen udusleýän görkö ýa kart professional ýa agreement diýip lisensiýa bolmaly görkö dedim. Sen kim diýip görköz ahyr.
Meni polisan çağıracak dedi. Çağır dedim. Ya sen arayış etmedin. Yani düşündürdüm. İmzim bulup gitti ol. Düştü de tebevi ol kanun boyunca hakkı yok bizim yanında. Polisin hakkı var. Polis gelse de bizi günahkar değil. Biz yani çare geldik. Öz videomuz ettik. Çıktık gittik. Son biz bir netice geldik. Eğer de biz içinde koyulmayan olsak, yani biz doğru şekilde içinde çare geçip bilmeyen olsak, biz ona daşını çare geçirip deyip, yani plakatta koy, siz benim protestimi görüntünüz. O yerde biz de çağrışlar ettik, ya jurnalistlerim aldı, bizim çağrışlarımızı, uğrum yankıya radya. Şöyle bir itaat mesajımız, Avrupa Birleşiğine, Avrupa yani halkına, Avrupa biznesmenlerine, Avrupa hükümetdarlarına, yani aksanyer oluşlara hemmetine yönlendik. Türkmenistan'ı investisiya etmen, şu gelin investisiya, dine diktatörün hayranı diye, Türkmen halkına baranok, Türkmen halkının tebiyyaylıkını, oğlan ya da bundan beter, yani diktatörün rejim gücüye ve Türkmenistan'ın halkının genosidini güçleniyor. Şu mesajı verdik. Yine şuraya iyiden şu yani öğlenmeden başlayan bizim şehirlerinde tutardı. Ondan sonra akşam nime oldu? Yani UNESCO, Türkmenistan'ın hükümeti bilen UNESCO ikisi bile yani organizatörler. Bunlar UNESCO'da yani Paris'deki yerleşen UNESCO'da şu yerde şu konsert ve Mahtumul Paragay'ın 300 yıllarına yürütü eksponat выставканы geçirdiler. Ne bizim şöyle bardık, yani internetten registrasyon ettik, UNESCO'da bardık. Şimdi önüne vardık. Önüne baranda bir topar adamlar bilen duştuk. Yani muzikantları, yani orkestrın, simançlı orkestrın oğlunları, tüvölüme, berkella, tanıyal kadın görüştük, adettik, sadiqatlı, bir akıllı, bir birindiriyen adamlar. Konserde çağırdılar, akıtacak olur etmedik. Oradaydık, barardık, yani o zaman Türkmen televizyondan bir gıydı geldi, ayağın maşgala onunla salamlaştık. O bizi bugün elimizden tutup akıtacak oldu. İçine son security koyulmadı, bizden yankı interview alacak oldu. Olay almaşgala. Onun bir yüreğine irritat yoktu. Bir Türkmenlerin yankı Fransa'da buluşunu beyan edetkerli. Ben diasporanın kepte gözledim diye Türkmen diasporanı tapmadım ile siz taptım. Gelin sizden interview alayım dedi. Benim fikrimce o beni tanımadı. Bulmada yanımda gelmedi. Ondan sonra yani kıymetlik bolin. Emhemen bir yigit çıktı. Derru onu qara akıdıp yani korkudu. O görgülü. İki ortada bir düşünmen ağırlı. Ondan sonra onlar gittiler. Bizim главный центральный входтан, yani центральный входтан beýleki ýürüýte vizitörler üçin gapaýardyk. O ýerde de oşuldy. Men videomy görüntüňizi ýaňyza men goýdum. Onu bizim oçumun galatlarında, bizim priglasiýetlerinde ama hemme adamlar registrasiýa edilen UNESCO'da yani organizatörler, Türkmen hökümeti ve UNESCO karar yaptılar, bizi goýurmalylar. Teröristler yeni bir plan rahat yendirler elbette. Ondan sonra security bilen birleştik bolan dedi. Bizim bilen yok näme üçin edir sizi goýurmalylar diýip aýtdylar. Bolýar diýip şo ýerde bir 3-4 UNESCO'da işleyen adamlar bilen simpatize ettikler. Birimizin birleşip yani söz alıştık. Şolar diýip bu nähil beýle bolýar. Türkmen gражданlary, Türkmen wystavka oýlaryny okuryp diýip gelip bir yani görüp gittiler içine. Täzik mi ya başga bir nasans mı? Ondan sonra şolara garaşdyk. Garaşanda da yani bir näçe ýetdik. Şo ýerde emhemen adamlaryny ýetdik. Şo yani siňekler ve poşya şoýada emhemen bar üçti daşmada. Yani bir de dünýäde gelmeýän biz garaşýarmyz şola. Gelmeden bular yani aýnan daşynda security anlasynda telefona bir alıp yani bir-birine canlaşıp Türkmenistan jaňa ay maskar boldular. Men diýjek bolýan zadym. Men size bir näçe video görkezdim. Şol meýerekeden size mümkin gyzykly bor. Ýa-da bir minut. Öňsürüm şol hökümetdäki işleýän adamlar şoň aradyny bir normal adam ama kezaplar ama hemmeden maşgul aradyny. Ine soň ine şol konsert boldy, UNESCO konserti. Ine şu maglumatlar bar.
Yani Türkmenistan'ın simfonik orkestr çıkış etti. Men gördüm medeniyetli talant olanlar tuğulme berekerler. Şuraya bolsa biz goýýas. Biz siýasat etmeliýär diýýäs. Ýa-ni kulturny, medeniyet ýa-ni çägelerde biz siýasat edemok. Ya o ýerde Türkmenistanyň adyny agyryny galdyrmaly. Ýöne şol kezzaplar bir ýer bar pul dilese biz baryp aýdýar şu kezzaplar pul bermän.
Görkeli siz görünmezsiniz mümkün. Bir minut. Yine şu yerde ünsveren oldu. Bakış videonu okuyayım. Yine şu yerde teori bilgisi var. Devletin delegasyası ve ardından yönük adamlar şu bizim Türkmenistan'ın simfonik orkestrasının konsertlerinde Kuzot'un peydalanmen Türkmen artistlara yani sanatçılara köp tanıyatlar gelip şu yer gelip Paris'te, Fransa'da bu konser verdiler. Biz kıynatakta bar bilmedik. Ya şu maşgala, şu ayağın maşgala hadi şerin öyle gelip salamlaşıp Türkmen mi deyip yani bizi içine tanmanı kömek edecek oldu. Yönü derru yok anırdan bunu çek varlarda yani kalk gittiler. Her men qaytıp gelen vizit kartını berin dedi. O deyip görüm yok dedik. Men yeni olarak qaytalayan devleti halk kerekedi. Alaytada devleti halk kerekedinin içindeki hem aktivistler biz radikal ya teröristler de ya vatan düşmanları da biz medeniyet uğrunun Türkmenistan bir yerde prezentasiya eden olsa qo'llayaz ve kömek ediyaz. Eğer de diaspora olsa ya da hükümetten daşarı adamlar olsa misal için yönökü gражданlar ya yönökü bir cemiyet kurumlar hükümete degişliler biz kömek ederiz. Görüm yok. Şu ýa-da konsertler bolanlar biz barıp qo'llar yani el çapart adamlar getirir, kömek eder. Başka da zatlar eder. Biz siyaset dine Gurbanın Serdar Berdimuhamedov'a karşı siyasetimiz ve Türkmenistan demokrasiyanın gymmatlyklaryny yani adamların adalatlıkları etmek için uğraşıyor. Şoň üçin siyasi görüşme ve Türkmenistan'ı medeniyet taraftan yani kultura taraftan üstürmek ve bütün dünya tanıtmak ol başka siyasal değişiklikler yok. Şoň üçin devlet topary aktivistler o düşünýär. Biz yönü topulup hükümede yani bizim ulu pretenziyamız yok. Bizim pretenziyamız esasy Gurbanly Serdar Berdimuhamedov. Näme sebäpli? 18 ýyldan bäri şu hükümet basyp alyp hiç kime ýol bermän bir topar olurdun talant adamlar var. Näme şu ýol bermän, näme kezzapçylyk edip bizim baýlyklarymyzy oglap Türkmen halkyna garşy genosid eder. Şoň üçin yeni olarak ýüzlenýän men Fransada ýaşaýan, men Fransada 18 ýyldan bäri ýaşaýan bir topar mümkinçiliklerim var. Kime kömek gerek bolsa men şonu edibiljek ve elbette öz vatandaşyň hökümet kömek edämeli. Hökümetler gurumlar bolsa, jemgyýet gurumlar ýa-ni sanatçylar yeni bolat diýdi. Näme kömekler gerek bolsa biz ederiz. Döwlet topary biz sebäbi vatandaşlarymyza garşy uğraşamyz. Biz dine iki san diktator garşy uğraşýarys. Hormatly vatandaşlar, haýsy Türkmeni görsäk elimizden çekip ak edip konsertde bizi hyzmat edip zade diye ýöne emhemeler şondan gorkup ýa-ni çekip alýar. Şu ýazatlar boldy. Ýa-ni şu UNESCO gapsy vizitörler üçin ýa-ni daşynyň gelýänler üçin. Sıntralyň gapy da bak gördük. O ýerde dine içine işleýär üçin. Ve indiki ýerde şöyle var, şöyle. Yine bir şahane görün deyip onun çek valları oluyor. Ne diyor? Çek valları. Şu information. Gaydık gelecek dikkatti. Bu izle günah yok. Bu gaydık vatandaşlarına kömek çek valyalar için. Hala information görünüyorlar. Beylik vatandaşlar yani salihətli, salam verip vatandaşlarına kömek çek olup açık görünlüğü, siyasata değişiklikleri yok. Siyasetçiler bizim şuraya vatandaşlarına garşy uğraşandyk, gaýtyp kömek edýär, gaýtyp şonuň ösýänini, ýa-ni vatanymyzy gözel tarapyny görkezýänini, medeniyet tarapyny görkezýänini biz beýenýäs. Biz hökman gollarys. Şonu bir ýerde ýykylsa turup onu götürürüz.
ýöne gollar her wagtdan. Ine şu agdynak surat biz Ruhsatlyk security gizlerini altaňy bolýar diýdi, täze bizim hakymyz bar. Biz şu information surat saljak bolýar, hana bu ifademy 3-4'ü dur, beýerde ikisi haçan bolan telefony, üçüncüsü 4 tane var. Haçan bolan telefon ýene jagat daklan etdi. Yani organizator, hükümet bolan hem şöyle kaçan ministerlerin içinde korkuyorlar. Ana içinde mutlaka bir de tabii düşündürmeden yani bir Türkmen grazlanları Mahmur Trav'ın geçirilen 3 yılına katnaş bilen yok. Ne yapacak Türkmenistan'ın simfonik orkestrasının konserine katnaş bilen yok. Bize düşündük bilmediler. Hemmeti genleri hana tekrar internet. 4 adam, 5 adam. Yani şunun hemmeti internet çıkıyor. Bunu pasol yani iç kanada işleyen kişi oluyor yani hemmeti internet çıkıyor. Yaş olanlar arasında yani yaşlı adam olma. Şöyle bir eýnekli var yaş oğlum. Şol esasy internet. Ilgap o tarapda bu tarapda ýöne bir ýerler suwga düşüp biz onu video aljak boldyk. Aldyk bir ýerde. Ana. Elbette onun işi elbette ýokardan komanda bolýar. Ýokardakylar gizlenýär, şu ýaly yani PSV adamlar komanda berýär. Adam şunu söyledi, canı diye. Ya şunu giyilmedi, Doğudaşından, yine Murat Urvan, Fendi, Beyde, Eyle, Uroğuz'u devlete katılır diyorlar. Bu fırsat var ya. Aynen. Şimdi şu olun, yani efendim değil, 3-4 saat oldu. Gizlen yerler, kamera çıkartan gizlen yerler, der mi? Yine şu var, şu kapıda duran information. Telefonu hiç koyuyorum, şu canlıdık. Yani daklar ettir, neyem diye, neymiş diye. Yine kurban giyirdim, giyirmedim mi? Aynen bunu katılır kadar. Yine şöyle. Aynen bir yerde başka bir rahat yok. Şu emtine çıkıyor. Yine bizim oğuzunu geldi, yani giyirmedi. Inquiétez pas, il nous amène. On restera au point de Si, ils vont nous autoriser, enfin. Şu yanda 3 tane adam var. Şunun bir ikisi içinde işleyen adamlar. Şunu kaharlı ittiler içine. O ne belli oluyor? Türkmen Grazan'ın yani Türkmenistan'ın UNESCO'da geçirilen merkezini koyuyor. Non, on a fait l'élection comme ça. Yine hormatly vatandaşlar, şunun bilen men size aýtjaklarym, gysgaçaklarymy aýtdym. Yine burada da aýtjak bolýan insan yeni bir gerek men vatandaşlarymda ýüzlenýän hökümeti işleýän gurmalyň daşyna we serdaryň daşyna gurmalyň Berdimuhammed bir kez Türkmenistanyň taryhyny görülmedik kez. Siz şunu absurd edip
kezapçılığı yani diktatorçılığı devam ettir yani. Anladın? O vakti geçti. 80-nji 90-njy ýyllaryň adamlary 20-nji asyrda bulup sosial media garşy yani ötüşlere garşy hiç konkurensiýa bolup bilenoklar. Bu gitmeli. Türmede oturmaly adamlar. Täze adamlar gelmeli. Täze düşünjeli. Ýewropa gymmatlarynyň içinde ýaşaýan, dat gören, näme gurulşyny bilýän, administratiw gurulşyny, syýasy gurulşyny, yani senat gurulşyny, hökümet gurulşyny, ykdysady gurulşyny bilýän adamlar gelip Ýewropada, Amerikada bir topar adamlar bar. İçindäki yani hünärmentlere, ministrlara, hünärmentlere kömek edip biz Türkmenistany ötürmeli. Nanam Berdimuhamedow Serdar bilen Gurbanuň ýadyňdan çykan boluny geçen etap bir täze etap geçmeli. Bir täze Türkmenistan bolmaly. Täze Türkmenistany hemme zady ýykyp yani täzeden bolmaly. Ýok. Özgeçler gitmeli, reformlar gitmeli. Düýpli, ýuwaş adamlarda stres bolmaly ýaly, ýöne depkinli. Ýuwaş ýöne depkinli til. Şu her zamanyň strategiýasy şeýle. Men ýene bir gezek taňaýakasyna aýdýan hemme şu kuny duşan türkmen grażanlara, türkmen watandaşlarına sağ bolun, bizim bilen gepleşip geçerinde şu ýaly hormat goýanmyza edepli, taryhatly gepleşip galyp barýanmyza ve öz edýän işlerinde şu ýaly usatlyk bilen edýänlere köp taňaýakasyn. Alaytada simfonist orkestra köp taňaýakasyn, şu ýerde tanççylar bar, şu ýerde bir topar ýa-ni toparlar var hemmede taňaýakasyn Türkmenistanyň gowy tarapdan ýüzüni görkezdiler. Kezaplar da ýan tizen duşat Türkmenistanlar bizi tutup alar. Şunu men efirimi tutaryan, erti ýolda bolan soň bir şunu denýedim gijem bolsa, hormatly watandaşlar, ýene bir gezek aýdýan, durmak ýok, biz görüşmeli, durman görüşmeli, onda da şoň üçin bir adamyň başajagy iş bardyr, biz üýüşsek, biz Gurbanuň Berdimuhamedow tapmarsam mende. Öyle yitip giderler. Şoň üçin üýüşmeli. Ay men näme bolup bilýän? Sen Türkmenistana barjakmy, enatan görjekmi, barjak, ýaşajak. Gurbanuň bilen Serdar o problemi baglandy. Egerde biz birleşsek, hemme zat gülýän bolar. Şonuň bilen men efire utaryan, hemmeňe birinji bilen jan halk arzu edýän Fransa gelen vatandaşlarımıza da voyajımız bol bolsun. Berde adat döwlet, bir tertipli döwlet, kanunly döwlet, şu zatlary seredip bizim şu zatlary kanunçylygy, adaletçylygy we taryhatçylygy, hormatçylygy Türkmenistana siňdirir dip arzu edýän. Şunu bilen hormatly watandaşlar, men efirimi tutaryan, hemmeňe köp sag bolun. İndiki gepleşiklere çelli sağ olun.